8. dersi ahkam-ı Ramazan'ın nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. El-eşyâ'u leti la yefsudu biha es-savm deyip muallif rahmetullahi aleyh ne kadar dağıtlar var zahirın ağdın açıyan yalak. Öyle ağdın açmayan dağıtlar var şu dağıtın ötüne gurrun ettik geliyor. Neyse alan ötüne akşam gurrun ettik. Ta ki nahayetin dersin sonra geldi ile ihteceme. Hecamet etsen de ağdını açmaya. Hecametçi imanın kan aldırmaklığa değil. Kan aldırma olan da sana mana ol belki bir devletin o da kan alması var. Onunla bir adam bir ihtiyacı olup yahulatı ihtiyacı bol havalı amal deyip de var akım şöyle yankı iki pay iki var akım kan alayanla şunlara kan verenin bilenine ağdın asılmıyor o bilenine. Elbette burada appa kan verip de ıtkının aşak bolsa aradana verecek o da kan vermeliler. Hecamet de şeyde. Hecamet de şey imandan kan alayanla kadim Türkmenler kuyuda vuruyorlar. Şu kuyuda vurma da baht keşi de yıl çıkarıyor imanın. Şimdi son kuyudan vurup sonra şu sadane üstlerine çırptıyarlar. On kan çıkarıyor hafa kan. Sünnet öyle. Peygamber Aleyhisselam sünnetlerinin biri. O kavti her bir adam şunu 3 aydan hecamet ettirmektik kavu. İki gersin arasında Peygamber Aleyhisselam şeytanın yatyan yer deyiptir. Şu an ilmi taydanı sabit diyor. İki tane gersin arasında eşyası maşini işleyer. Maşini yağı ülüyor. O da maşini şu motoru işler içerisinde pilisere dörütüyor. Hafatı var. Ya şu an tebizde okunaya varanda şu an eteğinde bir tane oyuncakta atla var. Pilisere var biliyor musun? Şu an çodondan, alüminyumdan, ondan bundan pilisere kalıptır. Üç yerden nihayeten. Adamlar da imanı işleyenle şu bir şey var ya fasit kallı dörüye diye. O zaman şu üç yer neyle üç iki yersin ağrını üç yer. Şunu adam hecamet etmektik. Şöyle ahdi torunun zindiginde her 3 aydan ettirmeklik beter kavlat yani. Kelleden hecamet etmekten hakkında Peygamber Aleyhisselam necat deyiptir. Kellen diyor devrinde necamet et yerler. Sahabeler irad alıptır ya Resulullah sen doğru imanını kestirip yanlış deyiptir. İmanı kesmeye öyle hecamet edecek onun. Peygamber Aleyhisselam deyip behterin davayı keti yanlışı deyiptir. Musakkin ne da? Dava açısından yani. Şundan Allah'ta şefa koyuptur. Neyatsiz hatta Allah'ta şefa koyuptur diye. Bir haccamın neyme tığında. O bir neyme? Balla. Bal. Sonra Huday'ta şefa koyuptur. O şu taydan şunu özendiğini lazım etmek gerek. Şimdi böyle ide ihtecebe hecamet etsen bir vakitte şu tuğratunna neyme? Ağdını açmıyor. İde ihtebe ahaden birbirinin gıybatını etse. Onda da senin ağdın açılmıyor. Yani aradan soğabı yok yani. Şu beşatnama da şeyle de. Beşatnama da canın tak, keyfin kök. Yatık kalmaktır. Geçmeyenle kalan adın yok. Ha, tenme alakım. Eşitmeyenle kalan adın yok. Keyfin kök, meçid namaz cemaate barmasan, sen okuyan namazda soğap yok. Yöne sen bir namaz dilecek ya da yani. Bir namaz dilecek ya. Bu da şeyle bir adam ağdı, arada birinin gıybatını etse, şu arada soğap yok. Onun için ağda asılmıyor kim yöne. Yöne soğap diyor. Otaki soğap yok ondan ne mi? Asılmada ne farkı var onun? Bir arada olacak ya da biliyorsun. Evet geçen defterde geçti ki 6 neferin gıybatını etsen oluyor. 6 nefer, 6 zayva, işte yamallamana icadan var. Bir neymişen biri iyiliğin arasında bedgata am edip, iyili gomrah edip yoldan çıkarıp ne kadar adamlar var sakkal termekli, şolan da iyiliğinden ketlemeklikler, şöyle tanıtmadan çizim iradı yok. Bir var kulaberdari etki etpiye. Şimdi biliyorsunuz, falani o da yakılaş ketpiye hamına, dostları ketpiye, onu tanımcak son ödüne, doğullarına, famillerine, kardeşine aytmaya kardeş şu falani şeyde şu var akıyım kulak kesen şuna haberdar olun. Belki şimdi böyle şeyleri marifi etmez adamları. Şu tuğratında ayıbı yok. Ya dene bana bir tuğrat murat pişirdi ya ketene sen malakım dağıtka var mı oluyorsun? Ya sen gazin yanında var mı oluyorsun? Ya bir ahunun yanında var mesele sorman. Falani bana şey etti. Şicir etti demekte şurada müşkül yok. Ya zalim padişah olsa o günden kurduğun etmekte burada gıybet etap olmuyor. Tekkinizde ide nevail fitr. Ağdım aşacak deyip duruyor, ağdım aşacak yok. Ötesinde derste geçti de arada, nefil arada, yafarda aradani suyur günürten, gün ağmadan önce niyet eten o diye. Evet, akşam turup da arada çok diyen adı yok. Ağdım ertemi aşacak deyip durdu. Ferden musafirde gidecek deyip durdu. Yasin keyfine, metlerini ağdım aşacak deyip durdu. Ama sonra oylanışıp durmuyor, ne ağdım asmalı? Musafirden ya kalıptır, arada tutacak mı deyip durdu. Şu turutu da ağım açılmıyor yani.
Dokullans näme ida dakala halqahu ghubar. Bokurduğuna tolon giriyen. Eçerti böyle işlep berdiň, burada et berdiň. Yani öde tolonma alakym, öde agyna çyp ýutmady ýa-da. Şundan da maňa birdak geldi. Yok, onu muşkil tapjakda. Şu doratındaki burnuňa da tolon giripdi. Ya degirmen da bir wagtda bar bir işi bolsa, un da at barahym ýamana. Neçe arada näme etýär? Aňjak döňjeki burnuňa girýär da. Şu doratlaryna adamyň agy asyljakka. Ondan sonra näme? Tüsse bolsa, bilýän? Bila sunahi. Sigar çekse, o hamjudagana urna, ola bile tuturan da. Bilmeýän bir tek arkadaşın kaptanından geçýär. Ya tamdyrın ya haydi oradan tüsesi. Bokurdan giden bilen, eger ihtiýaryň bolmasa şonda, onda agyň asmaýar. Mete ýanky çekilýän da Hudaýyň agyň çekilmeli zatlar diýene çekilýän zatlar diýmeýin. Çekilmeliler birbirine çekse, on aradasy dogry däl ýöne. Ondan sonra ila dakala halqa dobab. Bir wagtda agyny bokurdan tiňek gide hadipdir. Wallap berişine birden ne? Agyna girýär da. Şo toratyn tiňek ýutup göberden, şonda da agyň açjak däl. Ida asbaha junuban, beter bir gerek ýerşi. İňiň haram daňatypdyr. Daňatmaqa junup bolupdyr tarap we her nähwi şeriat urunna ýaýatyk galypdyr, basylgypdyr. Turanda barahym junup bolupdyr. Iňi haram. Onşa toratynda sen hemen iňim haram bolla diýip barah aradan dogry edip durmaly. Turýardyň, gosun etýärdiň oň arada muň hakynda bir repti ýok, ýani şo toratynda. Oşa toratynda bir adam diýipdir bana. Gündüz boyuna bir adam hemen iňi haram geçipýär. Arada tutupdyr namaz okuýar nakyan. Oň namaz arada kabul ki. Yani fıkhi taýdasyň agda çykmıyor, agda çykdy, agda arada da. Iňi haramlyk derekli adamyň agdaçylygyny agdy asylmaýar diýip açjak bolýar. Ondan sonra ida qala nahran fadaqala fi udunihi. Sen suw içýärdiň, gurgönne ya hammamda ya bir zatda gulaňa suw gitýär. Gulaňa suw gitmekdik bilen näme agdyň açylmaýar, şoň üçin gurgun açjak bolýar. Ondan sonra näme? Bir wagtda bar ahim sen ida dakhala fi muqtadın. Yani burnuna da adına hafa aňy berdak girýär, bilýän? O şo toratynda da bar ahim sen agdyň açylmaýar. Ya bir wagtda bolýar sen gusýarsyň. Gusmaklykda näme? Aňyrdan bir şagyrdak birdak gelýär. Oňa sen şonu näme diýerdiň? Yani o iki form gusmaklyk bolýar. Bir bolýar barmagyň agyna salyp gusýardyň, öňüň gusýardyň, bilýän? Şo toratynda muşkil tapýar. Bir way öňde hemen jeri aňyrdan şaglak gelmedi we şo toratynda agdyň asylmaýar diýip açjak bolýar. Ida galabal qayy wa aada bi gayri sunahi. Bozok aňyrdan gaýdypdyr. Biraz gelýär, bilmän ýutup göbertdir, bilýän? Bilmän ýutsa irade ýok. Evet, bilip ýutsa, ondan näme etjek? Agdasyjak. Bu wagtda bolaýdy, sen aňyrdan käde gepdirdiň, gägirende bir daýda agdyň gelaýa. Alakyny hep bersen ki müşkil ýok. Bilmän ýutup göbersen de şo toratynda da agdyň açyljak däl ýani. Yaqurun nöwede bir setinde ida ta'ammadal qay wa kana al qayy aqalla min malfamihi diptir. Bir adam bilgeşäm usya. Bilgeşäm otanda eger gusmaklygy adazyk gaýtsa ýene agdyň bolmaýar. Ýa başla arasyny açmaýar. Emma aňydan bilgeşäm barmaklaryny tokypdyr, agdy kamyl dolu gaýtsa, şo toratynda ýene de adamlaryň agdyny açjak ýani. Bir wagtda bolýar, diýişiň arasyna aňjakda atla bada. Hatta imkan imellerden, bilýän? Bu da diýişiň tarna garapdyr. Ve adazyk zat bolsa, şondan bir müşkil tapmaýar, bilýän? Emma şonu haýgatda imellerden aňlardakilerdi çykar bolan. Aňjakda bolsa bir noktan kiçik bolsa, ýudandadyň şo toratynda agdyň açjak. Ýani noktaýalyk bolsa, ondan müşkil tapjak. Bir wagt bolýar, ida madaga şeýen mesela simseme diýipdir. Kunji aljak bir zady, näme diýerdiň agyjany alypdyr. Çeynep kullen awratýamyny soram ýutup göberýär. Şo toratynda da adamlaryň agyny asmaýar. Aňja kunji aljak bir zady, bir adam bir şo toratynda etdi. Onu kılacak gurun, davalı gurun. O davalı gurun inşallah ertaksam Allah nasip etse inşallah gurun eder. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.